Salam kadirli vatandaşlar, salam mehribani illeşler. Şol dünkü videomda soň birden komentariy goýupdyrlar. Şolara jogap bermekçi. Birinciden men elbetde diýmedim. Adamyň şahsiýetine yetmedim. Faýyz töwünçler söýmedim. Bir diýen dadım puluňyz kän bolsa o ýurtdan bu ýurda intap ýörmän advokat tutup şo gyýdy çykaryň diýdim. 2 ay bäri gyýy sürmede otyr. Elbet zat diýdim mi? Ýok, elbet zat diýmedim. Dogry da aýtdym. Ikinji diýen dadymam näme üçin Gurbanow öz jegenine daim milyoner buduş prezident diýip aýdyp ýör diýip şonra hem üçin ruhsat berýär diýip aýtdym. Olam dogry. Bu gelen habarym maňa najyş nerden geldi? Ol adam aýdan adamyň adyny aýsam hem meňdem şok bolarsyňyz. Olaň ýa arasy arlaşdy şoň üçin aýdyp oturdy iş ýok. Olaň arasyny bulamam gerek däl. Ondan ýanky komentariy edenlere aýtjakladym. Eger siz gulagyňyz kerdäl bolsa, gözüňiz kördäl bolsa, işdiýän bolsaňyz hemme dady. Näme üçin Gurbanow hemme mehemelen pagon götürýän organ işgärleriň aýlygyny alyrmaly. Ol bir kimiň janyny ýakjak zat ol. Diňe men däl. Emmeleňem janyny ýakanlar. Näme üçin olaň aýlygy almalymyşyn? Soňan şu komentariýa şu videodan soňa bir şu arada komentariýa ýazyp beriň maňa, men şonu dinläsim gelýär. Näme üçin şolaň aýlygy almalymyşyn? Halk şuny getirip edýän şolar dämi? Näme üçin olaň aýlygy almalymyşyn? Ene şu arada da men siziň komentariýalaryňyza garaşýan. Gatyrak giden bolsam, bagyşlaň. Sag bolun, komentariýalaryňyza da garaşýan.